Amerika ýaly Intel veya kampaniyada näçe pul gazanyp bolýar? İlk önce o illeştirmede o gün soradan o da değil. Ki ilk Amerika'da FANG deyip en köp aylık töleyen kampanyalar var. Facebook, Amazon, Apple, Netflix, Google. Olorda en köp aylık alınyan kampanyalar. Olor ýöne köplenç kompüter ağırlıklı. Intel olan içine giren ok. Sebebi Intel manufacturing kampanya. Bular sen agat öndürýän kampanya. Bu sen agat öndürmede çıktajy köp bolýar. Software ýazýanlarda hardware çıktajyň bolan ok. Onun için olar has köp bolýar. Men ilk Intel'a giremde 140 bile başladım. 140 bile. Bunun üstüne bonus saat berilýär. Bu dowam ediver ýa. Artyver. Yani ilk başta 135-140 bile başladım. Näme de berýärlermi? Stock'am berýärlermi? Stock'am berilýär. Stock'am o adyna görä ilk başta girmäken nähil gürleşýäniňe bar. Eger berende adyna bolýar diýsen, berende adyna haýyl bolsaň, şoňla dowam edýän. Ýöne Amerikada ulura kampanyalardan iş teklifi alanda olary men siziň aýlygyňyzda, stoğuňyzda halamok köp artdyryň, köp öldüň diýip bilýär. Stok aksiýa bolýar. Aksiýa bolýar. Menem şoňal diýdim. Maňa aýlyk berenlerine diýdim, bulyňyz köp pes diýdim. Stoğuňyz pes diýdim. Köp öldüň diýdim. Bularym ýok diýmediler. Edil men diýen pulumy bermediler. Şoň ortasyndan düşünüşdim. Ýyllyk opsiýa näçe bolýar bonuslar bilen? Yıllık opsiýa 180. Yani ol mesela siz şu talap edip bilmegiňiz üçin arkadaş zady görkezdiňiz. Bakalavr, magistratura, PhD. Şoňa ýa işiňizmi ka? Okuňyzmy ýa işiňiz has? Onu talap hem wagt edip bolýar, hem her bu adam etmeli. Eger şunu ýaly işe girseňiz, hökman edin. Bir talap etdi diýip işten çykarma odatlary ýok. Talap edende sen özüňe goýan synagy görýärler bular. Gymmatlygyny. Ha özüňe. Talap edende ýöne diňe talap etýän diýen okda, näme üçin etýäniňi aýtmaly. Onu menem o aňyrda gysgaça şunu etdim. Men baham şu diýip olat etdim. Ha bu.